Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 11-nji awgusty hepdeniň anyny eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watam şedýärin. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň Birleşen Ştatlaryň Ortiýetdäki diplomatik missiýalarynda işgärleriň sanyny çäklendirmek hakyndaky talabyna özüniň ähmiýet bermeýänligini ma'lum edip, Putin'e minnetdarlyk bildirdi we munyň Washingtonyň aýlyklar üçin çykdyjylaryny azaltmagy ýardam berjekdigini aýtdy. Trump'ın 10 awgustda dynjalyş wagtynda jurnalistler aýdan bu sözleri Putiniň Birleşen Ştatlaryň Ortiýetdäki ilçihanasynyň we konsulhanalarynyň 1200 adamdan ibaret işgärleriniň sanyny 755 adamlyk kemeltmegi talap edip 30-njy ýylda eden çykyşyna ilkinji jogaby boldy. Bu çykyşlar Ortiýetiň Birleşen Ştatlaryň 2016-njy ýylyň noýabr aýynda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna goşulmagy baradaky çaklamalar boýunça derňewleriň geçirilýän wagtyna gabat geldi. Ortiýet Birleşen Ştatlaryň Moskwadaky ilçihanasynyň işgärleriniň sanyny azaltmak barada eden talabyny Washingtonyň sanksiýalary ýermek hakynda täze kanuny kabul etmegine jogap hökmünde eglan etdi. Özbekistanyň Daşary işler ministri Abdulaziz Kamilov Daşkendiň Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlary bilen has ýakyn gatnaşyklary ýoly goýmak boýunça niýetini ýene-de tasdiklady. Kamilowyň 11-nji awgustda aýtmagyna görä, 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda Islam Kerimowyň ýoğulmagynyň ýa-ni häkimet başyna geçen prezident Şavkat Mirziýew ilki başdan iňen möhüm meseleler boýunça regionyň ähli ýurtlary bilen ýakyn hyzmatdaşlygynyň tarapdary boldy. Biz ähli goňşy ýurtlar bilen iki taraply hyzmatdaşlyga taýýar diýip Kamilov aýtdy. 25 ýyldan gowrak döwrüň dowamında ýurda dolandyran Kerimowyň gol astynda Özbegistan öz goňşylary bilen terhet dawaty, etnik ara konfliktleri, suw dawaty hem energiýa resurslarynyň eksporty bilen bagly konfliktleri başdan geçiripdi. Mirziýew goňşy ýurtlary bilen gatnaşyklary aktivleşdirme ugrunda käbir ädimleri amal aşyrdy. Dekabr aýynda Özbegistanyň prezidenti saýlanandan soň Mirziýew ilkinji saparyny Türkmenistana edipdi. Kırgızstanyň döwlet prokurorlary opozisiýon syýasy partiýanyň lideri Ömerbek Tekebaýew paral maktaýplap gozgan syýasy matlaply iş boýunça ony 10 ýyl türme tutsaklygyna hökm etmegi sorady. Şeýle-de 10 awgustda prokurorlar sudiýadan Tekebaýew bilen bilelikde suud edilýän öňki adatdan daşary meseleler boýunça ministri Duýşan Kulhatonowy 8 ýyl türme hökm etmegi sorady. Prokurorlar aýplanýan syýasatçylaryň ikisiniň emlägini elinden almagy we olaryň türmeden boşadylmagyndan soň 3 ýylyň dowamında hökümet wezipelerini bellenmegini gadagan etmegi soradylar. Tekebaýew we Hatonow 2010-njy ýylda Ortiýetli biznesmenden $1 million möçberinde para almakda aýplanýarlar. Şol döwürde Tekebaýew Kırgızstanyň premier ministri bolupdy. Tekebaýewiň Atemekin partiýasy gozalan işi syýasy matlaply adlandyrýar we hökümetiň oktýabrda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynyň öňü tirasynda syýasy garşylygy basyp ýatyrmak hem Tekebaýewi syýasy bäsleşlikden çetde saklamak isleýänligini çak edýär. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump eger Demirgazyk Koreýa Birleşen Ştatlara ýene haýwat atsa, ot we gadap bilen kabul ediljegi barada 10 awgust eden beýanatynyň belki ýeterlik derejede berk bolmanlygyny aýtdy. Trump özüniň gepleşikleri tin edýänligini we Pxenyanyň ören ýynjylyksyz bolmalydygyny New Jersey'däki öz golf klubunda dynjalýan wagtynda jurnalistlere aýtdy. Demirgazyk Koreýanyň lideri Kim Jong-un biziň ýurdumyzy uludan silamady, ol elhenç zatlary aýtdy diýip Trump belledi. Demirgazyk Koreýa Ýuwaş okeandaky Guam adasyna orta aralygy niýetlenen öz ballistik raketalary bilen zarba urmak we Ýapon adalaryna 4 sany raketany atmak boýunça planlaryny jemlemek baradaky niýeti bilen haýwat atdy. Pakistanyň Awganistan bilen serhedinde Bajaur tire taýpalar regionda bolan güýçli partlama zerarly adynan 3 adam wepat boldy diýip ýurt resmiýetleri aýdýarlar. 11 awgustda Bajaur regionynyň Charman getrawynda bolan partlamada şeýle-de 25 adam yaralandy diýip regionyň hökümet resmisi Aslam Khan aýtdy. Regionyň administrasiýasynyň beýanatyna görä partlama ýolda goýulan bombanyň herekete getirilmeginiň netijesinde döräpdir. Onuň jogapkärçiligini hiç kim boýun almady, emma başda peýda bolan maglumatlarda bombanyň uzakdan herekete getirilenligi habar berildi. Bajaur Pakistanyň Awganistan bilen dartgynly serhedinde ýerleşýän we federal derejesinde dolandyrylýan tire taýpalar regionynyň düzümine girýän 7 sany giňişligiň biri.
Bu region Talibanın we beýleki ekstremist toporlarynyň söwüşüjüleriniň galaty hasaplanylýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizde başlaýarys. Efirde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň resmi mediasynda Aziýa oýunlary münasibetli ýurtda geçirilmeli çäreleriň ençemesiniň taýýarlanýandygy habar berilýär. 10 awgustda geçirilen hökümet maslahatynda ýurdun medeniýet we köpçülikligiň habar beriş ulgamyna ýol başçylyk edýän witse-premier Annegelli Garajaýewiň ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçirilýän döwründe gurulmagy meýilleşdirilýän medeni köpçülikligiň çäreler, dawaralar we olaryň medeni maksatnamasy barada çykyş edendigi aýdylýar. Şeýle ol prezident Berdimuhammedow beren hasabatynda bu çäreleriň türkmen halkynyň gadymy baý taryhyny, medeniýetini, ýurdun gadanýan üstünliklerini we milli sportuň ýeten derejesini wagt etmäge ýardym etjekdigini belleýär. Hormat prezidentime de ýöňümizdäki dawaralaryň diňe bir halkymyzyň köp asarlyk dürejlik we ruhy tejribesini, ýöňe bolşy milli diýip desurlaryny giýinden wagt etmek bilen çäklenmän. Eýsem ýurdumyzyň gadanýan üstünliklerini, ýeten bilinç derejelerini beýan etmeligine ünsçekdi. Diýip resmi medeniýetde türkmen lideriniň sözleri getirilýär. Emma türkmen häkimetleri ýa-da mediasy tarapyndan bu sport çäreleriniň döwlet budjetine näçe düşýändigi, olaryň näçe adamyň iş, okuw we din jalşy wagtyny aljakdygy aýdylmaýar. Şeýle-de işgärleriň, okuwçylaryň we studentleriň ýurtda geçirilýän köpçülikligiň çärelere mejburi gatnaşdyrylýandygy barada da kelam söz gozulmaýar. Ýatladyp geçsek, soňky döwürde Türkmenistan 17-27 sentýabr aralygynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň gerimini hassa güýçlendirip, bu çäräniň başlanmagyna 150 gün galma münasibetli uly dawaralar gurnuldy. Şeýle-de türkmen mediasy Türkmenistanda 17 awgustda Aziýadanyň başlanmagyna 30 gün galmagynyň bayram ediljekdigini we şonda nowatdaky awtologsyz güni geçirmeň planlaşdyrylýandygyny habar berdi. Gurbanly Berdimuhammedowyň ekologiýa çäresi diýip atlandyran bu dawaranyň ýurdun ilatynyň köp sanly haýyşlarynyň esasynda geçirilýändigi ma'lum edildi. Mundan başga may aýynyň ahirine geçirilen hökümet maslahatynda ýurtda Tomsyň jokrama ysy günleri, ýagny iyun-awgust aýlary aralygynda geçiriljek dawaraly çäreler barada habar berildi. Şonu 3 aýyň dowamyny tutuş ýurtda ýüzlerçe çäräniň geçiriljekdigi aýdyldy. Adatlyk radiosy bilen habarlaşan käbir Aşgabatly muallimler özleriniň agdalýan çärelere tomysky zähmet din jalşynda hem gatnaşmaga borçly edilendiklerini, käbir okuwçylaryň we studentleriň bolsa mekteplerde we ýokary okuw jaýlarynda guturduş egzaminlerini däldi, Aziýa oýunlary münasibetli geçiriljek dawaralara gatnaşmaga borçly edilendigini habar berdiler. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklar bilen baglanşykly çärelere gatnaşan muallimleriň, studentleriň we beýleki budjet işgärleriniň arasynda munyň özlerine ýetirýän täsirleri barada dürli garaýşlar bar. Çärelere gatnaşýanlaryň sözü bilen aýdanynda bulary iki topara bölmek gerek. Bularyň içinde şeýle şowkuny gatnaşýanlygyna ýa gatnaşmaga mümkinçilik görüldüligini aşa buýşanýarlar bar. Biz esasen ýaşlar babatyna ýöne ýaşly etniň wekilleri bolan özleriniň şowady şol işlere çekilmeginden kyn görýärler. Esasen şowady özleriniň hereket etmeginiň nizame fagatla turully gatnaşmagyň özlerine aňsat düşmeýärligini aýdýarlar. Dip Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanrat Bugaýew gurrun berdi. 17-27 sentýabrda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna 62 ýurtdan 5000den köp türgeniň we dünýäniň dürli ýurtlaryndan ýokary derejeli döwlet resmiýetleriniň gatnaşmagyna garaşylýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy.
Habarlar günnäli gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Kronika Türkmenistan neşri Türkmenistanyň hökümet başlygynyň ýygnynda türkmen jurnalistleriniň ilkinji gezek prezident Gurbanly Berdimuhammedowa sorag bermegne mümkinçilik berilendigini habar berýär. Türkmen lideriniň Azerbaýjana den saparynyň jemlerine we 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna 30 güniň galmagy münasibetli gurulmagy meýilleşdirilen çärelere başlanan bu duşuk 9-njy awgustda Aşgabatyň halkara aeroportuna geçirildi. 10-njy awgustda Kronika Türkmenistan neşri bu duşukdaky yerli jurnalist Berdimuhammedowa sorag bermegine ruhsat berilmegi adaty bolmadyk ýagdaý boldy diýip ýazýar. Has takyklaşdyrmaly bolsa prezidente 2 sorag berildi. Bular ýaldat öň bolmandy diýip neşir belleýär. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatynda yerli köpçüliklerin habar beriş derişdeleriniň wekilleriniň türkmen prezidentine 2 sorag bilen ýüzlenendi aýdylýar. Emma habarda Türkmenistanyň haýsy neşirleriniň işärleriniň bu sowallary berendigi, jurnalistleriň şahsiýeti barada köpçüligi hiç bir maglumat berilmeýär. Habarda prezidente berilen ilkinji soragyň Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasyndaky iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň strategik uğurlaryny ösdürmegiň mümkinçilikleri bilen baglanyşyklydygy aýdylýar. Sowda ykdysady hyzmatdaşlygy işçileşdirmek döwletara gatnaşyklarynyň netijeli ösdürilmeginiň möhüm şerti bolýar. Şu ýylyň 6 aýynda Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasyndaky harit dolanşygynyň möçberleri geçen ýylyň degişli döwründäkiden 40 göterim ýokary boldy diýip resmi media Berdimuhammedowyň sözlerini çitirleýär. Aýdylmagyna görä ikinji soru ýurtda her ýylyň awgust aýynyň 2-nji ýekşenbesinde bellenýän türkmen gawynyň gününiň bu aýyň 3-nji ýekşenbesine ýagny 17-nji awgustda geçirilmegi bilen baglanyşykly bolup, Berdimuhammedow bu soruga türkmen gawynyň gününiň döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşyndaky möhüm ähmiýetli beýleki çäreler we seneler bilen utgaşdyrylmagy awadançylygyň alamat hökmünde olaryň ähmiýetini artdyrar diýip jogap beripdir. Ýatladyp geçsek şu aýyň başynda has takygy 4-nji awgustda geçirilen hökümet maslahatynda türkmen lideri ýurduň medeniýet we köpçüliklerin habar beriş ulgamyna ýolbaşçylyk edýän wise-premierini garamagyndaky edara kärhanalaryň işine talaba laýyk ýolbaşçylyk etmeýänligi üçin berkenç elan edipdi. Türkmen jurnalistleriniň Berdimuhammedowa sowal bermegi bilen baglanyşykly wakanyň wise-premier Annegelli Karajaýewa berkenç berilmegi bilen näme derejede baglanyşygynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklamak başartmady. Emma yerli jurnalistleriň ýurt başlygyna sorag berendigi barada resmi mediada ilkinji gezek diýen ýaly habar berildi. Türkmenistan halkara guramalarynyň medeniýet azatlygynyň derejesi boýunça ýaýradýan ýyllyk hasabatlarynda ençemi ýyl bäri iň yaramaz görkezijileriň birine eýe bolup, soňdaky orunlarda ýerleşdirilýär. Serhetsiz reportyorlar guramasynyň dünýäde medeniýet azatlygynyň derejesi boýunça şu ýylyň aprel aýynda ýaýradan ýyllyk hasabatynda Türkmenistan 180 döwletiň arasynda 178-nji orunda ýerleşdirildi. Bu gurama özüniň 2016-njy ýylda ýaýradan hasabatynda prezident Berdimuhammedowy internetiň duşmany diýip elan edipdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu efirde habarlar günnäli bilen men ýogşan Anna Urban. Türkmenistanyň diktatorynyň sögeşli wagtyna giňden habar berilen video ýazgysy Gurbanly Berdimuhammedowyň görnetýän hokka baglygyny görkezýän bolsa, bu anekdot halkara medeniýetine bolmagyny dowam etdirýär diýip diplomat neşri ýazýar. Terketsiz şöhrat paralyk Merkezi hökümdarlar nädip halkara medeniýetini kontrolly edýär diýen atlan 10 awgustda çap edilen makalanyň awtory Azatlyk Radiosynyň öňkü terni praktikanty Bradley Jardin. Ol Türkmen prezidentiniň harby dermenliginiň Türkmen owgan araçagyny ençemel dowam edýän uruş gowa Aşgabatda sögüşsün gotu boýunça geçiriljek adi öýünlerine görülen taýýarlyk we ýurt içindäki islam ekstremizmi wehim bilen baglanyşygyny ünsçekýär. Prezident Berdimuhammedowyň ýaragly hokkosy Rus prezidenti Vladimir Putiniň Sibirdäki din jalyş pursatlary ýaly günwatar mediasyna giňden beýan edildi we Bradley Jardin olaryň ýene we ýene şeýle ediljekdigini belleýär.
hakykatda Türkmenistanyň şahsyet kulty Günwatar Metduwatyny altyn tabaga salynan tagamly lukma ýaly güjeňlenýär diýip makalada aýdylýar. Şol ruwatda awtor Odal Sapar Murat Niýazowyň inni bolsa prezident Berdimuhammedowyň şahsyna aşa üns berilmegi bilen Aşgabatdaky syýasy durmuşyň gözden salynýanlygyny we halkara Metduwatynyň hem bu lideriň ýerine eýermäge ýykyn edýänligini belleýär. Ma'lum bolşýar Berdimuhammedowyň harby dermenligi baradaky video milli telewizionyada efire berilenden soň kän wagt geçmänkä Britaniýanyň The Telegraph gazieti Türkmenistanyň diktatory özüni tüpeň atýan, pyçaklanyň kino gahrymany edip sypatlandyran videosu üçin ýaňsylaryny atly makalany çap etdi we soňra şeýle makalalar dürli neşirlerde we dillerde ýerine peýda boldy. Olarda Berdimuhammedowyň mundan öňkü düşen videolar atdan ýykylşy, aýdym aýdyşy, dijelik edişi we konstitusiýany ütgedip özüniň ömürlük prezidentligine ýol açýaşy ýatlandy. Bradley Jardin Türkmen prezidenti baradaky makalalaryň tas hemmesiniň denýäli bir hörpden opýanlygyny, bir galypda ýazylanlygyna hem üns çekýär. Masal üçin olarda Berdimuhammedowyň 2015-nji ýylda özüne diken altyn çaýlan heykeli, ondan öňkü prezidentiň aýatlaryny öz maşgalak daglarynyň atlary bilen çalşyrşy, häzirki prezidentiň 2013-nji ýylda at çapşygyna uçuran şogsullyk we beýlekler ýatlanýar we soňra Türkmenistanyň ýer ýüzünde iň bir öňeleşdirilen döwletleriň biri bolup Demirgal Karaýdan soň koruna durýanlygy bellenilýär. Aşgabat elitasy Türkmenistanyň halkyny siýasatdan ýygyderli süpürip aýrýar we bu strategiýa Metduwat habarlaryna hem öz beýanyny tapýar. Şahsyet kultlary ören mekir we milli terketleriň çäginden çykyp özlerini kontrolly edýän döwletleriniň sinonimini öwürýärler diýip Bradley Jardin ýazýar. Bu olaryň hut kazanmak isleýän zady, diktatoryň kredisi şeýle ýöneköy. Döwlet bi mennip we diplomat nesiriniň Prezident Berdimuhammedow we onuň hereketleriniň halkara Metduwatyny beýan edilişi barasyndaky makalasyny aýdylýar. Şeýle-de awtor Türkmenistanyň siýasat aktivistleriň tutsak edilip gynalşyndan, giň ýaýran korrupsiýadan, çöl ýerlerdäki türmelerden we adamlaryň aç, urulyp ýenjilip günüň aşagyna taşlanşyndan juda az adamyň habarlydygyny belleýär. Türkmen hökümetiniň kaşaň binagarlyk proyektlerine ýol açmak üçin adamlaryň jaýlaryny ýumurşy, ýa-da giň ýaýran garyplyk, hukukly ýagdaýdaky azyk ýetmezligi, polisiýanyň ýogullygy, saglyk saklaýyşdaky agyr ýagdaýyň helakçylykyň netijeleri barada hem kän adam bilmeýär diýip awtor ýazýar. Şeýle-de makalada jurnalist Sapar Mehmet Nepesgulyň galp aýplamalary esasynda 2015-nji ýylyň iýulundan bäri türmede saklanyşy ýatlanýar. Bu zatlaryň hemmesi polisiýa döwletiniň ýiti gözegçiligi, berk serket kontrollugy hemde informasiýa monopoliýasy astynda amala asyrylýar diýip Bradley Jardin Aşgabatda hatda daşardan habar almagy mümkinçilik berýän kamera antennalarynyň hem başynyň gowgalygyny belleýär. Onun pikirine göre habarlarda Türkmenistanyň halkyny we olara täsir ýetirýän meseleleri öň hatara çykarmak başarmazlyk bilen jurnalistler jurnalizmiň esasy ýörelgesine hötte gelip bilen oklar. Ýagny häkimiýeti hakykat aýtmagy başarmaýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi Türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly bizim yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Okuw esbaplarynyň satyp çykarylan baradaky maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň bazarlaryna we suwdan okutlaryna okuw esbaplary satyp çykaryldy. Mekteplerde okuwlaryň başlanmagyna az wagt galanlygyna seretmezden bu ýylky okuw esbaplarynyň suwdasynyň gyzgalanly dälligini ýaşaýjylar aýdýarlar. Munyň sebäplerini ýaşaýjylar ilatyň elinden nagt puluň ýoklugy, aýlyk günlükleriň wagtynda berilmeýänligi bilen düşündirýärler.
Aşgabatly ýaşaýjy köp çagaly ene Sonogul'un sözüne göre bazarlarda satyp çykarylan okuw hesaplarynyň hem mektep üçin egin eşikleriň hem bahalary geçen ýyl bilen deňeşdirilenine tas 2 säg boluy ýokurlanypdyr. Birinci klasy okuw gitmeli gyzjagazy üçin gerek bolan ak fartugy ol 20 manada satyn alanlygyny, geçen ýyl şeýle fartuklaryň bahasynyň 10 manat bolanlygyny sözüne goşýar. Geçen ýyl 20-30 teňe bolan okuwçy depterleri bu ýyl 50 teňe, 70 teňe bolan ruçkalaryň 1 manada, 12 sany dürlük alamyň bir gabynyň geçen ýyl 6 manat 50 teňe bolup, bu ýyl 9 manada galdyrylanlygyny, 38 listden ibaret depterler geçen ýyl 7 manat bolsa, bu ýyl onu 10 manatdan satyn alanlygyny aýdýar. Beýleki bir aşy mühim bolmadyk. Ýöne okuwçylara gerek bolan surat şotkosynyň ýene 1 manat gymmatlap, indi 3 manada, penaltyň 10 manatdan 15 manada çykanlygyny, 2 manatlyk lineyka tagtyjygynyň 3 manada, 3 manatlyk gaýçynyň 5 manada, 12 renkden ibaret flamasterleriň bir gabynyň 8 manatdan 13 manada ýetirilendigini çağalary mektebe gitmeli bolan enatalar aýdýarlar. İň zerur zatlary az ulukdan allyk. Geçen ýyl 20-30 manat aralygynda bolan iň arzan okuwçy sumkalarynyň bu ýyl iň arzany 50 manatdan başlanýar. Olaryň hili has gowlarynyň bahalary 100 manatdan 200 manat aralygynda dip sonuwlaýdýar. Ulu çağalarymdan geçen ýyldan galan sumkalary tikip satyp okuwa gitmeli kiçi çağalarıma taýýarlamaly boldum. Çağalarıma egin eşik alıp bersem razy. Okuwçylaryň ak köýnekleri 70-75 manat aralygynda, jalwarlar 70-80 manat, kostyum jalwar 180-200 manat aralygynda. Gyzlara tikmek üçin gök ýa ýaşyl köýneklik matanyň bir geýimligini 50-60 manat bahalaýarlar. Şeýle bahalar bilen 4 çağany täze okuw ýylyna taýýarlamaly bolýan dip Sonogul gurrun berdi. Ata eneleriň aýtmagyna görä, bazarlarda häzirki bahalar bilen bir okuwçyny täzeden geýindirip, gerekli okuw hesaplaryny alyp berip, mektep uratmak üçin ortaça 500 manat gerek. Aýlyk bolsa ortaça 700 manat. Munyň 2-3 çagasy bolan ene atalara agyr kynçylyk döredýändigini aýdýarlar. Biziň halkymyz bolsa adatça köp çagaly millet saýlýar. Soňky ýyllarda çagy üçin kömek pullarynyň berilip başlanmagy bilen eneleriň ýagşy umytlarda 4-5 çaga dogurýanlary köp boldy. Häzirki ýagdaýda çaga berilýän ýardam pullary ujupsyz bolup galdy. Men 4-5 çağany okuwa iýerjek enatalaryň nähili kynçylygy başdan geçirýändigini aýdyp bilenmok dip son aýdýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýede serhedi bir kanun ýolundan geçen türkmen gaçgaklar ele salyndy. Türkiýanyň Çorum welaýatynyň Sungurly etrafynda saklanyp barlanan bir ýolawçy gatnaýan awtobusda serhedi bir kanun ýolundan geçen 119 sany gaçgak ele salyndy we olaryň arasynda türkmen sany raýatlaryň bardygy habar berilýär. Düň ýagny 10 awgustda Çorum Ankara awtomagistralynda uluglara gözegçilik edýän türk ýol polisi Erzincandan Ankara ýolawçy gatnaýan 59 UR 095 belgili bir awtobusy saklady. Awtobusa geçirilen barlygda Türkiýanyň serhedini bir kanun ýolundan geçenligi anyklanan 20 sany bagajda gizlenen jemi 119 sany daşary urtly gaçgak ele salyndy. Daşary urtly gaçgaklaryň käbiri awtobusyň içinde, käbirem ýük goýulýan bagaj bölümine we sürüjüniň dynjalýan bölümine gizlenenligi anyklandy. Ýurda bir kanun ýolundan gelen gaçgaklaryň Türkmenistanyň, Owganistanyň, Pakistanyň, Iragyň, Siriýanyň we Somaliýanyň raýatlary bolup durýanlygy ma'lum edildi. Çorum welaýatynyň Sungurly etrap polis müdürlüğine akidilen 102 sany erkek adam, 9 sany zenan, 8 sany çaga bolan daşary urtly gaçgaklaryň mundan 2 aý ýol Türkiýanyň serhedini bir kanun ýolundan geçenligi, ondan soňam işlemek üçin Erzincandan Ankara tarap ýola çykanlygy habar berilýär.
Türk mediasynda giňişlen ýaýran habarlarda serhedi bir kanun ýolundan geçip Ankara işlemäge barýarka awtobusyň gizlin bölüminde saklananlaryň arasyndaky Türkmenistanyň gaçgaklaryň anyk sany we olaryň erkek adam, aýal maşgala ýa-da çağada arasynda jikmejik maglumat berilmeýär. Metbuada berilen beýannamada gaçgaklaryň resmi işleriniň tamamlanmagyndan soň deportasiýa edilmek üçin Çorum welaýatynyň migrasiýa gullugyna tapşyryljakdygy aýan edilýär. Şol wagtyň özünde daşary urtly gaçgaklary ekidip barýan ýolawçy awtobusynyň sürüjüsiniň göz astyna alynandygy habar berilýär. Yer gelende belläp geçsek goloýda Türkiýanyň günlük ornunaky Bingöl atly welaýatyň merkezinden İstanbul'a gaçmaga taýýarlanýan serhedi bir kanun ýolundan geçen 6 sany Türkmenistany bilen jemi 62 sany daşary urtly gaçgak ele salynıpdy. Şeýledi Türkiýanyň Siriýa we Irak bilen bolan serhedine goloý ýerde ýerleşen Batman şäherine Türkmenistanly, Owganistanly, Özbegistanly we Siriýaly 3 sansa çağa, 4 sansy zenan jemi 17 gaçgak saklanypdy. Metbuatda ele salynan gaçgaklaryň näçe sansynyň Türkmenistanlydygy we olaryň zenan ýa-da çağa arasynda jikmejik maglumat berilmedi. Sözü jemläp aýtsak, Türkiýe Türkmenistanyň migrantlaryň ýekkin edýän esasy ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň hasabatyndan çen tutulsa, diňe 2015-nji ýyldan bäri ýurtda hasaba alynan bir kanun we köne pasportly Türkmenistanyň migrantlaryň sanynyň 200 000-den gowrakdygy çak edilýär. Beýleki tarapdan gaçgak Türkmenistanlaryň ykballary barasynda degişli türkmen we türk resmiýlerden haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlary gündüligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Trump Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň orsiýetdäki diplomatlarynyň sanyny azaltmakda eden kömek üçin Putin'e minnetdarlyk bildirdi. 10 awgustda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin'in ýurtdaky ýüzlerçe Amerikan diplomatik işgärleriniň sanyny azaltmak talabynyň wajyp däldigini ýaňytdy we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň tölew çykdagylaryny azaltmakda bitiren iş üçin Putin'e minnetdarlyk bildirdi. New Jersey'däki golf merkezine diňjalýan Trump habarçylaryň öňüne çykyş edip Putin'in Amerikan diplomatlarynyň sanyny azaltmak boýunça gelen kararyna ilkinjigedek jogap berdi. Orsiýetiň çäklendirmeleri sowuk uruşyň olurky iki garşydaşynyň arasynda şu wagt içinde amala aşyrylan iň uly öwrümli çäklendirmedir. Trump'ın eden çıkışı Orsiýet bilen Trump'ın kampaniýasynyň arasynda boldy diýilýän gizlin hyzmatdaşlyk boýunça alınıp barlayan derňewleriň gyzyşan wagtyna gawat geldi. Bu mesele boýunça da Trump özüniň beperwaýdygyny ýaňytdy we FBI'da alınıp barlayan derňewler bilen ilteşiklikde özüniň ozolky kampaniýa ýolbaşçysynyň öýüniň dökülmegine geň galanlygyny aýtdy. Eýsem Putin'in 755 diplomatyň iş ornuny aralyşly çäklendirmeginiň döwlet departamentiniň büdjetini 3-den 1 bölek möçberini azaltmak maksatnamalarynyň iş ýüzüne gazanylmagyna ýardam berjekdigi barada Trump'ın eden gurrunlarynyň degişmedigi ýa-da däldigi oňa sorag bilen ýüzünen habarçylary anyk ma'lum bolmady. Trump men oňa sag bolsun aýtmak isleýärmi, sebäbi biz onsuzam tölew sanyny namasyny azaltmaga synanýardyk. Men oňa bir topar adam ýygyna urudan üçin gaty minnetdarlyk bildirýärin, sebäbi inni biziň aýlyk tölemeli adamlarymyzyň sany azaldy. Olara ýygy gaýdara hiç ýeri sebäp ýok. Biz gaty köp pul tuşýatlar dedi. Greatly appreciate the fact that they've been able to cut our payroll for the United States. We'll save a lot of money. Birleşen Ştatlaryň geçen ýyl 35 Rus diplomatyny orsiýetiň Amerikan saýlawlaryna gatnaşdy diýilmegine garşy çäre görüp ýurtdan gowmagyna jogap hökmüni Putiniň geçen aý Birleşen Ştatlaryň orsiýetdäki elçixanasynyň we konsulxanasynyň işgärleriniň sanyny azaltmak boýunça eden talaby garaşylýan karardy. Birleşen Ştatlaryň aňtaw agentlikleri orsiýet kiber hüjümleriň üstü bilen Trump'ın ýeňiş gazanmagyna ýardam berjek boldy we dokumentleri syzdyryp onuň garşydaşy Hillary Clinton'a ziyan ýetirjek boldy diýip netije çykaran soň ozalky prezident Barack Obama dekabr aýyny Rus diplomatlarynyň ýurtdan gowulmagyny we orsiýetiň Birleşen Ştatlardaky 2 sany daşasyny olaryň ellerinden alınmagyna buyruk beripdi. Adalet departamentinin orsiýetiň saýlawlara gatnaşygy boýunça alınıp barlayan derňewlere bu ýyl ýörüýte prokuror Robert Mueller ýolbaşçylyk edip başlady. Ol ýaňy ýakyny agdalýan mesele boýunça grand jurynyň sanawyny düzüpdi. Kongresiň binýadynaky düzümleriň orsiýetli mesele boýunça aýry başga derňewleri alyp barmagy geçen aý kongresde orsiýete garşy girdilen sanksiýalaryň kanunçylygynyň berkidilmegi uğruna görülen taryhy çäre goşant goşdy. Trump agdalyan kanuny göňünsiz gol çekdi we derňewleri gaýta jadygoý awçylygy atlandyryp olaryň orsiýet bilen öz kampaniýasynyň arasynda gizlin hyzmatdaşlygyň bolmanlygyny ýa-da nähildir bir kemçilige ýol berilmänligini ýüze çykarjakdygyny aýdyp geldi.